pälwanlary tanyş etjek. Aly pälwan, belli pälwan Aly pälwan. Hawa. Azat pälwan Ahaldan belli pälwan. Arslan pälwan, Resul pälwan, Baýruş pälwan. Hemmäňize toý ýeriniň adyndan ulakkan sag bolsun aýtýas. Bäş pälwan çykdy-da, alty etip bolmaýarmy? Aly pälwan geldi. Alty pälwan boldy. Ýöne şu pälwanlary pälwanlardan tapawutlandyryp göreşip berýän oglanlara ýörite toý ýerinden soň baýrak beriljekdir. Häzir şularyň hemmesinden tapawutlanýan, hawa, Türkmenistanyň birnäçe gezek çempiony, birnäçe absolýut çempiony, Türkmenistanyň daşary ýurtlarynda bile boldum, birnäçe pälwanlary ýykyp, daşary ýurtda-da özüni tanadan ýigitleriň biri. Aly pälwan, orta sen bar inim, hemmesinden tapawutlany. Şu bilenem mana, Myhman pälwan sen Azat haýyş edip berýäs, göreşip ber, arada-da göreşipdirsiň, ondan soň soň ikilenji tapgyny sen sazlaberis. Bar Azat, myhman pälwan sen. Hawa, agramyňam gawy, göz astyna alyp soň sen edil şo baýrakdan ýokary göreşdireris. Arslan pälwan, orta barýaň. Arslan pälwan, a, Baýruş bilen Aly pälwan atlandyrjakka haýsyň barsaň barybermeli. Ikiňiz biri-biriňizi neme etýäňiz? Aly pälwan bar göreşip ber. Baýruş bilen hem Resul pälwan göreşýär. Şu pälwanlaryň 2 milliondan baýraklar aýlanýar adamlar. Bir dara 2 million. Tapgyrçylar. Iki-ikiden goýberäýlimi? Aly pälwan bilen Azat pälwan ortada, Arslan pälwan bilen hem Aly pälwan ortada. Resul bilen Baýruş daňylyşyp taýýar bolýar. Hojagaladan Umyt bir million toýa gaçan etýär Parahat. Baýram Mämmet. Hojagaladan Umyt armeýsi. Ýok häzir ýa Jepbar aka. Hojagaladan armeýsi. Alyp şu zat diýmän özüni alman. Aýyr şu eliňi degmäý-de eliňi. Aly pälwan jan ahyrdan gyzyl eşikli. Gaty güýçli oglanlaryň biri. Gapdalyndaky hem Arslan pälwan. Bu-da Türkmenistanda özüni tanadan güýçli oglanlaryň biri. Arslan Arslan olmay. Futbola diňe ýaşkan utýar. Aly pälwan, Azat pälwan gaýrat ediň göreş görkeziň. Adam Arslan pälwan boldy. Arslan ýalam pälwan mydam mydam döräp durmaz. Arslan pälwan nesip etsin, gowy göreşdiň, malades. Döwletgeldi pälwanyň armeýşi hem dosty Gutda pälwan 50 manat toý gatan şeýle toý kän bolsun. Bar üstüne berk gaýt körpe. Bar üstüne berk gaýt şuny Jepbar pälwana ber. Ýene-de üstüne 50 manat goýuldy şuny. Bäki pälwan Bamydan Azat pälwan, garşydaşam Arslan pälwan Bereketden. Aly pälwan çykdy, diýip kim çykdy, çykarda. Arslan pälwan boldy. Ikiňizem sag boluň, malades. Kim şuňky? Kim çapdy şuňa? Şa. Kim ha şa, şa. Oglanlar Döwletgeldi pälwan bir özi birnäçe çebiş tokly baýraklar iýen ýigitler. Şonuň Muhammet agaň körpe ogly bardyr, Meýlis futbolist. Hawa, bir adamy hasap etmän geçýän. Şo Meýlis pälwan, Meýlis pälwan gelmeli. Meýlis pälwan gelmeli orta. Jepbar pälwan bilen ýaňy. Galik pälwan bilen ýaňy. Bilen ýaňy diýen men sana. Batyr pälwan bilen ýaňy. Gurban pälwan. Sen azada berýäňmi? Yzynda galdyň özüňe öwündiň nätip gördüň ony? Diz degdi. Ýok, diz degenak. Diz 100% degenak, men otyryn. Awa. Diňle birje. Täjim pälwan mine näme aýt? Çar etýäňmi? Nur pälwan. Boldy çal berýän Jepbar. Çal, 4 sudýa çal. 4 sudýa çal berip dur. Ýok, azat ondan arasy edilmeýär, gör çal sen hakyň ýok. Ha. Azat ýykdy. Elleýdimi? Aýyň öňünde. Eşidýäňmi Arslan? Garaş häzir. Adam bar ýykylanyny bilip bilmeýär. Şuýak adam öz ýykylanyny bilip bilmeýär, köplenç bilýän ýagdaýam bolýar. Ýöne şo palajany arassa ýykan adam ýok. Arassa ýykan adam ýok dogrusyny aýtjak. Öwez sen aýryl, Öwez aýryl gurbanyňa mewa açyk bolsun. Boldy nesip etsin Arslan göreşi dowam etýär. Boldy Arslan göreşiň dowam etýär. Hiç aýok. Şudan kitem. Berekediň pälwanlary. Düşüň aňry. Haly birinji ýere. 2 metrlik haly ýykylana da 2 millionmy? 2 million baýrak. Göreş gözläýliň adamlar. Rasul bir Jepbar bollum molla närde bolmasyn. Pälwanlar. Aslan bolduňmy? Resul, he? Tagaman bar. At habardar bolduňmy şimdi? Geçen hafta daýawda. Ay yıkılsa da dururdum baba. Bayraklarından tayarlan oğlanlar. Jelalyň dädesiniň dakyldy. Öň demirleri bar, olar çykaraýyn. Arslan bilýändir men. Arslan pälwan boldy adamlar. Elleşýän baýraklaryny gowşuryň. Nesip etsin. Rasul pälwan. Al gaçyň gaçyň. Geliň geliň olara geliň. Arslan pälwan toý gutlap goýar. Gel Resul gel Resul gel. Resul. Ay ağam baktı ol diýdi. Adamlar toýda aman sag boldy. Resul'a ikinji bayram ber Resul. Nesip etsin. Berdi berdi. Bayram Bayram Öwezenden ağam toý toýlaşdym, gutly bolsun, gelniňizem aýak düşdüm. Sagaman sag Mudam gapyňa toý diýip geleý. Şuny ne döwlet gelinimizin bagt toýy, döwlet gelinim bagtly bolsun, goşa garasyn, göreş çäresinem sawukdyr. Inim goş goş oglum olsun. Oğlum has gyzym olsun. Täze Mutlayım mı ne ya köpçük. Jöhit kutlu. Ya altına da köpçük.